Пайgambarыбыздын keskin çeçimi. Hazreti Abu Bakr menen Hazreti Umar avaldı daroo Rasulu Akramga bildirişdi. Rasulu Akramdın çeçimi keskin boldu. Barlığım kudret kolunda bolgon, Allahqa kasam içem, uwadalangan jerge Madinadan hiç kim barbasa da jalgız özüm baram, dedi. Kahramanlıkka tolup durgan keskin aytılgan bul sözдөр musulmandardın jüreklerinde çağılganday çağıldı. Allah'tan jardamı menen jüreklerine girgen korku menen olku-solkuluktu bir ilmemde jok kıldı. Rasul-u Akram orduna Abdullah bin Rabahanı ökül kaltırıp 1500 mujahid menen Madinadan çıktı. Asabanı Hazreti Ali götürdü. Koşuğunda 10 gana atcan bolçu. Mujahidler jandarına soda tavarlarını da alışkan. Antkeni bara turgan jerlerinde Araptar jıl sayın soda bazarın kuruşat. Jürüşke çıkışkan malı da bazar mezgiline tuğra gelgen. Düşman gelbey kalsa soda satıp kılıp kaytışmak. Paygambarыбыз koşuunu menen Badırga gelip küte başladı. Birok düşmandardın görüne turçu türlörü jok. Antkeni dayardığın ayaktap Mekke'den çıkkan Abu Sufyandın başkarusundağı 2000 kişilik muşrik koşunu aran ile Majinna degen jerge gelip, al jerde aldıga bir da adam jasogo day albay, sany musulmandardan köp bolsa da korkuşup Mekke'ge qaytyp ketişdi. Hazreti Rasulullah mujahidler menen Badırda 8 tün küttü. Soda üçün bazarga gelgen Arap uruulary musulmandardan küç kuwatlaryny saktap kalgandaryn, kahramandygy menen ümitlerini jogotbogondoryny dagı bir jolu görüşdü. Alardın gözünde Kurayştardın kadrı mına uşintip tüştü. Mujahidler düşmandın gelbegenin görgönden keyin bazarda alış-berişin kılıp eselegen payda tabıştı. 8 tündük kütүүдөн keyin Paygambarыбыз mujahidler menen birge jеңилдеп kuwanyp Madinaga qaytyp geldi. Paygambarыбыз Hazreti Ummu Salama menen üýlenişi. Öz ismi Hind bolgon Hazreti Ummu Salama Makhzum urusundan Umayya bin Mugira'nın kızı ele. Güyösü Abdullah bin Abdul Asad İslam'dı kabul kılgandan ulam müşriklerden basımı menen zulümüna kabılganda Habaşistan'a göçüp ketken. Göptögen Kurayştın musulman bolgon imişini ugup Mekke'ge qaytyp gelgen. Birok malumattan jalgan ekenin bilgen soň zor hareket jasap Madinaga göçkön. Habaşistan ülkösünde bolgon eki göçtö teň Hazreti Ummu Salama güyösü menen birge boldu. Güyösü Uhud soguşunda algan jaratынан ulam Hicrattın 4-nji ýylynyň Jamadiyal-ahir ayının ayagında o düýne saldy. Jubaýy Ummu Salama 4 balasy menen jesir kaldı. Antaşu kalosu. Hazreti Ummu Salama güyösü tirүү gezinde bir günü ağa uqqanyma garaganda beýiştik güyösü ölgön beýiştik ayal kayra güýöge tüýbese Allah sözsüz türde any beýişte güyösü menen birge kılat. Şunda ile beýiştik ayaly ölgön beýiştik erkek kayra başka ayal albasa Allah sözsüz türde any beýişte ayaly menen birge kılat dep tömöndögi sunuşunu aýtdy. Andemese köz uwadalaşaly. Sen menden keyin ayal albaýsyň. Men da senden keyin güýöge tüýbey makul-bu? Birok Abu Salama bul sunuşun kabul kılgan jok. Sen meni sözümdi uk, men ölgönden keyin güýöge tüý dep uşul duany kıldy. Allah'ım Ummu Salamaga menden keyin menden da kayırdu, anı tömön görbögen, tarıntbagan güýö nasip kıl. Paygambarыбыздын Ummu Salama menen süýleşüsü. Hazreti Ummu Salama murunurak Hazreti Abu Bakr menen Hazreti Umar'dın başgoşu tuuraly sunuşun kabul kılgan emes bolçu. Alardan soň Paygambarыбыз aga üýlenүү kalosun bildirgen kabar jönötdü. Hazreti Ummu Salama üzürlü sebebi var bolgonun aytyp, menin jaşym ulgaýgan, anan ayabay kızgançaak ayalmyn, anın üstüne baldarım da var, gübe boluga da bir da ökülüm jok dedi. Sunuşuna bul jogapty bergen Hazreti Ummu Salamaga munusunda Paygambarыбыз özü bardy da başgoşu sunuşunu dagı bir jolu qaytalady. Anam mıntyp aýtdy:
Ulgaygan ayal ekeningdi aytasyň. Anday bolsa da men senden bir jaş ulumyn. Ayal özünden uluu kişige çyksa aýyp emes. Jetimlerden enes ekeningdi aytasyň. Bilip goý, alardy bagu Allah menen Rasuluna tiýişdi. Kızgançak ayalmyn deýsiň. Andan arılıgyň üçin Allah'a duwa gylam. Gübe boluga ökülüm jok deýsiň. Maga razy bolboý turgan hiç bir ökül jok. Mından ulam Ummu Salama janyndagy oğluna garap, "Tur o Umar, meni Rasulullah'a nikele" dedi. Uşintip Allah Taala Abu Salamanyň kaza boluşundan burun Allah'ım Ummu Salamaga menden giyin, menden da kayırdı, anı tömön görbögen, tarıntpagan güýe nasip kıl degen duwasyny kabul kılgan jana Ummu Salamaga insandardan en kayrylysına juway boluny nasip kılgan boldu. Rasul Akram menen üýlengende 44 ýaşda bolgan Hazreti Ummu Salama hicratdan 59-njy ýylynda 84 ýaşynda kaza boldu. Janaza namazyn Abu Hurayra radıyallahu anha okutup Baki görüstenine goýuldy. Okugandy bilgen, birok жазганdy bilbegen Hazreti Ummu Salama fıkıhty jakşy bilgenlerin arasynda bolgan. Rasul Akramdan 378 hadis riwayat kılgan. Hicratdan 4-nji ýylynyň başga manily okuýalary. İçkilikden, arak şarapdan aram kılınışı. İçkilik hicratdan 4-nji ýylynda Nadir uğuldary jöötleriniň jurtunan aýdalyp çykarylgan malda aram bolup tyýuu salyndy. İçkilik 3 mezgilde düşkün ayatlar menen aram kılındy. Rasul Akram Madinaga gelgeninde musulmanlarda da içkilik içilip kumar oýnalot ele. Paýgambarybız gelgende andan içkilik menen kumardan ökümün suraşdy. Oşondo Hazreti Umar da "O Rabbi, içkilik boýunça bizge tak kese buýrugyňdy bildir" dep duwa kıldy. Bir wagt ötken soň senden içkilik menen kumardy surap jatışat. Aýtgyn, al nerselerde çoň günö da, insanlar üçin paýdalar da bar. Günöleri paýdalarынан dagy da çoň degen manidegi ayat-ı karima düşürildi. Mından ulam musulmanlardan bir bölügü ziyan doluguna karap içkilikti taştady. Ekinci bölügü bolsa içkenin ulanta berdi. Oşol gezde içkenlerden içinde keýbir jagymsyz jagdaýlar bolup jatdy. Atygül sahabalardan biri şam namazyny okup jatyp kıraattan jaňylyp teskeri mani geltirdi. Hazreti Umar kayradan "Allah'ım içkilik turaly bizge tak kese buýrugyňdy bildir" dep duwa kıldy. Köp ötböy "Ey ymanga gelgenler, mas keziňerde jana süýlegen sözüňerde düşünmeýinçe, jana junup malyňarda gosul kılmaýynça saparda jürgenlerden bölegiňer namazga jolobogla" degen manidegi ayat-ı karima düşürildi. Bul ayat içkilikti tyýunyň ekinçi gezegini tüzdü. Mından ulam musulmandar, "O Rasulullah, biz namaz uwagy jakındaganda içkilik içmeýibiz" deşdi. Paýgambarybız alarga jogap berbesden unçukpay turdy. Musulmanlardan arasynda içkilik içkenlerden sany kıyla azaýdy. Namaz uwagy gelgende Rasul Akramdan buýrugy menen "Bir da mas namazga jolobosun" dep kykyrışçy. Buga garabay bir musulman geçinde içip alıp namazga geldi. Hazreti Umar kayradan "Allah'ım içkilik turaly bizge tak kese buýrugyňdy bildir" dep duwa kıldy. Oşondo uşul ayat-ı karima düşürildi. Ey ymanga geltirgenler, içkilik, kumar, tigilgen taşlar jana tölgö jebeleri şaýtandyn kir, jaman işinen bölek iş emes. Oşonduktan alardan kaçkyla. Mına oşondo korkgondoruňardan gutulup kütkeniňerge jetesiňer. Şaýtan içkilik menen kumar arkaly araňarga kastyk jana kek gana salgysy gelet. Silerdi Allah'ty estööden jana namaz okudan alystatgysy gelet. Uşunday bolsa da tyýylbaýsyňarby? Maida suresi 90-91 ayatlar. Uşundan soň musulmandar emi içkilikden, kumardan baş tartdyk, o Rabbimiz deşdi. Bul bolsa içkilikde tyýunyň 3-nji gezegi bolçu. Mına uşentip içkilik jalpy musulmandarga aram kılındı. Bul buyrukda ukkan musulmandar üýlerinde
saqtalgan bütkül içkiliklerdi daroo tögüp salışdy. Tögülgen içkilikler Madinanyň köçelerinde selde ýaktı. Temabızga baýlanşdy bir gança hadisdi da eskirte geteli. Albette Allah Taala içkilikke, any jasaganga, içkenge, içirgenge, taşyganga, taşytkanga, satkanga, satyp alganga, andan düşköndy jegenge kargyş kılgan, mas kılgan ar nerse içkilik sanalat jana mas kılgan ar içkilik aram. Kimde-kim düýnede daima içkilik içip toba geltirbesden ölgen bolsa, ahiretlik şerbetdi içe albayt. İçkilik ummul habaistir. Munda çatkanda bardyk kirlerdin, jamandyklardyň enesi. Mas kılgan nerseniň göbü da, azı da aram. Hazreti Zeynep binti Huzaymanyň kaza boluşu. Paýgambarymyzyň juwaýy Hazreti Zeynep İslamiyatda murdaga doğurdu. Kolunda jokturugo muhtajdardy ayabay boğurker mamile kılgany, alarga daima tamagaş jedirgeni jana sadaga berip turgan üçün ummul masakin, munda çatkanda miskinderden, baykuşlardan enesi dep tanılıp eskerilçü. Rasulu Kibriya menen hicrattın 3-nji ýylynda Ramazan ayında baş koşuşkan. Hicrattın 4-nji ýylynda Rabiul Ahir ayının ayak çağında 30 jaş gezinde kaza boldu. Rasulu Kibriya jubaýynyň janaza namazyny okutup, baki görüşdönüne jerge berdi. Paýgambarymyzyň tirүү gezinde jubaýlaryndan Hazreti Hadiça menen Hazreti Zeynep gana kaza bolgan. Hazreti Ali'nin enesi Fatima ayımdan kaza boluşu. Fatima binti Asad Paýgambarymyzyň atasynyň bir tugany Abu Talipdin jubaýy bolçu. Baştapky mezgilderde musulman bolgon jana Madinaga göçkön ele. Paýgambarymyzga bala çagында köp hyzmat kılgan. Any baldarынан da artyk jakşy görüp köňül burçu. Paýgambarymyz da ar daim any syy menen eslep, al ahwalyn surap ziyarat kılçu. Mana şunday jogorku ahlakty İslam aýaly hicrattyn 4-nji ýylynda Madinada Allah Taalanyň ıraýmyna bölöndü. Rasulu Kibriya aga bolgon syy urmaty jana süýüsünden ulam bugün enem kaza boldu dedi. Hazreti Ali raziyallahu anha apam Fatima binti Asad kaza bolgonda Rasulullah giyip turgan göýnegin çeçip, any menen gepindep janaza namazyny okutkan degen. Rasulu Kibriya bul kuttu aýaldyň görüne da düşüp, bir wagtga çeýin görde jatdy. Anan görden çykdy. Gözleri jaşka tolgon. Musulmandar, o Rasulullah, biz mındaydy bölök kişige kılganyňdy görgön emesbiz deşdi. Paýgambarymyz mınday jogap berdi. Abu Talipden giyin, bul aýal çalyk maga jakşylyk kılgan hiç kim bolbody. Aga 5 kiyimleri kiygizilsin dep, göýnegimdi kepen kılıp kiygizdim. Gördögü jaşosu jagymdy jana oňoý boluş üçin görde janyna jattym. Mından soň Paýgambarymyz uşul duany okudy. Allah saga merim kılsın, jakşylyk menen sylasın. Allah saga merim kılsın o apam. Sen menin apamdan giyinki apam eleň. Özüň aç turup meni toýguzdyň. Özüň giýbey meni giýgizdiň. Eň jakşy nematlardan napsiňdi garmap maga tatdyrdyň. Muну da bir gana Allah'tın razılığı jana ahiretlik mekeniňdi oýlap kılçysyň. Allah tiriltүүçü, öltürүүçü, hay janna kayyum. Allah'ım, enem Fatima binti Asad'dy geçirgin. Aga daliliňdi düşündür, kabyryň geňeyt. Rasuluňdan jana menden burunku paýgambarlardyň akysy üçin duamdy kabyl kıl. O merimdүүлerdin merimdүүsü ulu Allah'ım. Paýgambarymyzyň neberesi Hazreti Huseýndin düýnege gelişi. Hicrattyn 4-nji ýyly Şaban aýynda Rasulu Akramdyň neberesi Hazreti Ali'nin ekinci uulu Hazreti Huseyn törüldü. Törülgönünün 7-nji günü Paýgambarymyz bul jagymdy neberesi üçin akyka kurmandygyna 2 koşkor soýdurdy. Kulagyna azan aýtyp,
ısımın koydu, çaçın aldırdı. Neveresi Hazreti Hasan sıyaqtu, Hazreti Huseyin da Paygambarımızga okşoçu. Eki neveresine teң Paygambarımız, Allah'ım, men bulardı süyöm, sen dağlardı süy, dep dua kılgan. Bir günü Abu Ayyub al-Ansari razıyallahu anha Rasulu Kibriya'nın aldına gelip baratıp, Hazreti Hasan menen Hazreti Huseyin aldında oynap jatkandaryn gördü. O Rasulullah, sen alarda aябай jakşı görösüňbi dep suraganda, Paygambarımız bul jogapdy bergen. Kantip jakşı görböýün. Bular menin bul düýnede iskegen eki raykanım. Zayd bin Sabit Hazretlerinin Arap, İbrani jana Suryani jazularyn üýrenişi. Zayd bin Sabit razıyallahu anha hicrattan murun Avs jana Hazraç urularynyň ortasynda Buğas günü bolup ötken salgylaşuwda atasy ölüp jetim kalganda 6 jaşta bolgan. Rasulu Kibriya Badrda tutkunga alıngan Qurayş müşriklerinin materialdyk awaldarынан ulam kutulu wakysyn töleýe albagan ar birine Ansar baldarynyň 10 balasyna kattany tuşarty menen erkindik berlerin bildirgen. Zayd bin Sabit da oşol gezde okup жазганdy üýrengen Ansardyn baldarынан bolup ötö zeýindi bolgan. Hicrattyn 4-nji Rasul Akram aga jööt jazusun başgaça aýtkanda İbrani jazusun üýrenüsün buýurup, alar jazularymdy özgörtüşpeyt dep işen albaýym dedi. Mundan ulam Hazreti Zayd 15 gündün içinde İbraniçeni ötö mykty üýrenip aldy. Rasulu Kibriya mundan giyin jöötlerge kat jazarda Hazreti Zaydga jazdyryp, alardan gelgen katlardy aga okutçu. Bir günü Rasulu Kibriya Hazreti Zaydga Süryaniçe jakşı okup jazalasyňby? Maga Süryaniçe göp jazular gelip jatat dedi. Hazreti Zayd, jok, jakşı okup jaza albaýym degende Paygambarymız, anday bolsa any jakşylap üýren dedi. Bul buyrukdy atkaryp Hazreti Zayd 17 günde Süryaniçeni da üýrendi. Hazreti Usman'dın oğlu Abdullah'dın kaza boluşu. Hazreti Usman Habaşistan'a jubaýy Hazreti Rukiya menen birge göçkön. Al jerde bir balası düýnüge gelip, ysymyn Abdullah goýuşat. Abdullah'ty 6 jaş kezinde horoz gözü başyn çoklap salgan. Yüzü menen gözleri şişip ketip, katy oğurup kalgan. Mına uşul oğrudan kutula albaý, Hicrattın 4-nji ýylynda Jamaziyal-Awwal aýynda kaza boldu. Bul neveresinin janaza namazyn Paygambarymyz özü okutdu. Görge bolsa atasy Hazreti Usmandy düşürdi. Abdullah'dyn estelik taşyny ornatgan Rasulu Kibriyanyň göz jaşy akdy. Ana munday dedi: Allah Taala kuldarynyň merimdүү jana jüregi jumşaktarga ıraýym kılat. 13-nji bölüm. Hicrattın 5-nji ýyly. Dumatul Jandal kazatı. Hicrattın 5-nji ýyly. Rabiul Awwal aýy. Bizdin zamandyn 626-njy ýyly. Bir gança Arap urulary Madinaga 15 gündük alystykda jaýgaşgan Şam aýmaktarynyň biri Dumatul Jandalda toptoluşup, gelgen getken jolawçylardan tınçyn alıp, zulüm görsetip jatyşdy. Al elemes, İslam mamleketiniň borbor şahry Madinaga jürüş jasooga da daýardanyp jatyşdy. Paygambarymyz bul abaldan kabardar bolup, wagtdy ötkürbösten 1000 kişilik koşuwuny menen jolga çykdy. Paygambarymyz uşunday kazatlarda duşmandy daýyma ordunan daroo basuwny tandaçy. Koşuwuny menen aýtylgan jerge barganda hiç kim görüngen jok. Duşman İslam koşuwunynyň gelatganyny ugup kaçyp ketken. Bir gana kişige joluguşdy. Al kişi çakyryw menen musulman boldy. Rasul Akram bul jerde bir neçe tün duşmandy gütken soň Madinaga gaýtdy.
Paygambarımızın Hazreti Zeynep binti Cahşqa üylönüşü. Hicrattın 5-nji ýyly, Zilqada ayı. Hazreti Zeynep binti Cahş Rasul Akramdın atasynyň bir tugany Umayma binti Abdulmutalipdiň gyzy bolçu. Murda Paygambarymyz asyrap algan Hazreti Zayd bin Harisa menen baş goşgon. Kızdyň golun surap bargan Paygambarymyz özü bolgan. Hazreti Zeynep da üýbülesi da bol baş goşuny kalabasa da Paygambarymyzdyn suranusy menen makul boluşgan. Hazreti Zayd menen Hazreti Zeynep'tin ajraşusy. Hazreti Zayd ızatly juwaýy Hazreti Zeynep'ke özüni ruhani jakdan teň görçemes. Bul jagdaý ruhani gelişbeslikke sebepker boldy. Akyry üýlengönderine bir ýyl tolalekde Hazreti Zayd Paygambarymyzga gelip, "O Rasulullah, men ajraşaýyn dip jatam" dedi. Rasul Akram, "Jubaýyňdy goýa berbe, ajraşpa, Allah'tan kork" dedi. Birok Hazreti Zayd Hazreti Zeynep'tin özgöçe bir biýik ahlakda jaratylganyn, jana Paygambarga jubaý bola turgan tabiaty bar ekenin parasaty menen sezgen. Aýtyp getkenimizdej, özün juwaýyna ruhani jakdan teň göre albaý talagyn berip jolun boşatdy. Paygambarymyzdyn Allah'tyn buyrugy menen Hazreti Zeynep'ti aluusy. Paygambarymyz sallallahu aleyhi we sellem ruhani gelişbeslikden sebebi menen Hazreti Zayd menen Hazreti Zeynep'tin ajraşularyna katu kapalandy. Antkeni bul bilenim boluşun özü abdan kalagan ele. Jagdaýdy oňdoo üçin muňaýym tartgan Zeynep radiyallahu anha menen kapalı tugandarynyň göňgülini alyş gerek bolçu. Hazreti Zeynep iddasy ajraşgandan keyin gütüsü şart bolgan möhnötü tolgon. Bul gezde 35 ýaşdele. Rasul Akram bir günü Hazreti Ayşa menen olturup maýekleşip jatgan. Oşol malda aga wahy geldi. Düşkön ayatlarda Allah Taala mınday buyurdu: Zayd al ayaldan mamilesini üzdü, boşottu. Ayal da iddasını toluktadı. Asıragan baldardan boşotkan juwaýlaryny aluda momundarga günö bolbosun dep biz any saga juwaý kıldyk. Allah'tın buyruğu orundatıldı. Allah farz kılgan jana jaktırgan nerseni orundatuda Paygambarga hiç kanday jogapkerçilik bolboýt. Allah'tın jolu murdagıday Paygambarlarga da uşunday bolgan. Allah'tın buyruğu sözsüz orundatuluçu tagdyr. Wahy abaly bütken soň Paygambarymyz jylmaýdy da Allah'tın any maga asmandan nikelegenin Zeynep'ke kim barıp süýünçülöýt dedi. Ayat-ı karimalardan aykın bolgondoy, Allah Taala Paygambarymyz Zeynep'ti juwaýlykka alyş üçin aga buyruk bergen. Rasul Akram bul buyrukka başyp Hazreti Zeynep'ti algan. Ayat-ı karimadagy biz any saga juwaý kıldyk baýany bul nikenin ahdi samawi doçatkanda asmandyk nikelөө bolgonun açyk dalildi. Demek bul nike ukmuştu, ürp-adatlyk mamilelerden jogary turgan jana bir gana tagdyrdyň hökümi menen bolup jatgan üçin Rasulu Kibriya tagdyrdyň bul hökümine başygen. Napsinin kalolaryna munun hiç kanday tiyeşesi bolgan emes. Bul üýlenүүnün manili bir akyl mandygy. Allah Taalanyň buyrugy menen Paygambarymyz menen Hazreti Zeynep'tin ortasynda kurulgan bul bilenүүnün manili bir şariatlyk hökümi bolgondoy ele, bütkül momundarga tiyeşeli bir akyl mandygy jana paýda tarabı bolgan. Buga baýlanışly gelgen wahyydin asyrap algan baldardyn boşotkan juwaýlaryny aluda momundarga günö bolbosun dep degen manidegi bölügünde baýandalgan. Antkeni japaýlyk doğurda biröni asıragan uçurda el asyrap alıngan balany anın aty menen çakyrat ele. Bala bolsa asıragan kişinin öz balasynday murasynan paýdalançy. Bul işenin boyunça asıragan balasının boşotkan juwaýyn asyrowçu aram bolgonduktan ala albaýt ele. Paygambarymyz Allah Taalanyň buyruguna başyp Hazreti Zeynep'ti juwaýlykka aluusy menen
Japaylıq doğrudun bul işeniminin jana adatının jaraksız ekenin görsetdi. Mınday awalda momundar üçün joopkerçilik jana günü bolboy turgany belgilendi. Koşumça düşündürme. Japaylıq doğrudun bul bala asroo adaty Kur'an-ı Kerim'din uşul manidegi ayattары menen joyulgan boldu. Allah asrandı baldarыңарды öz baldarыңардай kılgan jok. Bular silerdin oğuzeki aytılgan sözüңөр gana. Allah çındыкты aytıp tuura joldu görsetöt. Oşonduktan alardı öz atalarının atı menen çakırgıla. Oşol Allah'tın aldında adilettүүрөөк. Eger alardın ataların bilbeseňer, anda bari bir din jagынан bir tuğandarıňar, dostoruňar, alar tuuralı bilbesden kata getirip alsaňar, günөө emes. Birok ataylap jürekteriňer menen kata getirseňer, anda bolboýt. Allah keçirimdүү, bogruker. Munafıktardın uşağı. Paygambarыбыз Hazreti Zeynep'ke üylöngöndö, ar maselede mümkünçülükten paydalanyp, musulmandardın arasında bölüp jaruu işlerin jan talaşıp jürgüzgön munafıktar bul maselede da öýde tömön süýlöй başlaşdy. Japaylıq doğrudun işenimi boyunça asrama balasının boşotgon juwayın aluunu aram dep esepdep, munu Rasul-u Akramga uşak aytuga negiz kılışıp, Muhammad balasının juwayu menen üýlenүүnü aram kılıp, özü uulu Zayd'tın boşotgon juwayına üýlenip aldı, deşip ızı çuu çıgarıştı. Kelgen vahiy bul boyunça mınday jogap berdi. Muhammad, erkekteriňerden hiç birisinin öz atası emes. Albette Zayd'tın da öz atası emes. Birok al Allah'tan Rasulu jana paygambarlardan akırkısı. Allah ar nerseni çını menen bilүүçü. Ahzab suresi 40. ayat. Paygambarlardan ümmetlerine ataday nazar menen kayrılıulary paygambarlık jagынан bolot. İnsandık jagынан emes. Bul jagынан garaganda albette alardan juway aluu tuura emes dep aytylbayt. Kur'an-ı Kerim bul boyunça akıldarda oygonor arganday suroolordu joyuş maksatında düşündürmösü berilgen soňky ayat-ı kerime arkılı mani jagынан mınday deyt. Paygambar Allah'tın ırayımının esebinen silerge mehrimin töget. Ataday mamile kılat, jana paygambarlık jagынан siler aga balasındaysıňar. Birok insandık jagынан ataňar emes da silerden juway albagıday. Silerge uulum dese şariat hökümü boyunça siler aga bala bolup kalbaysyňar. Mana uşunday köpdögön jaktan akılmandygy bar jana jakşylyklarga sebepker bolgon bul taza jana tunuk bülöylükke çaң juguzu jana munu menen Rasulu Kibriyanın biyik insandygyna gölökö düşürүү niyeti menen jan talaşgandardyn ak niyetten kançalyk alys maksat menen hareket kılgandyktary albette uşul açyktoolaryňyzdyn natyjasynda basirettүү, jürek gözü jana parasattуу momundardyn göz jazdymynan kaçbayt. Üýlenүү ziyapaty jana bir muciza. Üýlengöndö sahabalaryna ziyapat uyuşturuu Rasul-u Akramdyn adaty bolgon. Bul adat musulmandarda bugünkü günge çeyin sünnet katary ulanyp gelet. Alamdan syymygy Hazreti Zeynep'ke üýlengen günü Anas bin Malik'tin apası Ummu Sulaym alarga mayda kurulgan Madina kurmasынан biraz jiberdi. Jiberilgen kurma kiçineke idişde bolgonduktan paygambarыбыз menen Hazreti Zeynep'ke gana jeterli gele. Bir uç kurmany alıp gelgen paygambardın kızmatçısı namı menen atak tapkan Hazreti Anas bin Malik okuyanı mınday bayandayt. Paygambar alıp barganyndy kabul aldı da maga Abu Bakr, Umar, Osman jana
Ali radiyallahu anhalardı çakır dep buyurdu. Oşol ele malda bir top kişinin ısımında atadı. Rasulullah'tın kenedey tamakka oşonço kişini maga çakırtkanına taң kaldım. Birok buyruğuna teskeri iş kılçö emesmin. Alardım barın çakırdım. Emi olsa maga meçittegilerden da barın çakır dedi. Oşondoy kıldım. Meçitke varıp namaz okugan kimdi görsöm Rasulullah'tın üylönүү ziyapatına jürüңüzдөр dedim. Gelişti. Dalis kişige toldu. Meçitte hiç kim kalgan jok bu dep suradı. Jok dedim. Jolda kimdi görsöň barın çakır dedi. Çakırdım. Bölmelör da toldu. Gelbegen kaldıbı dedi. Jok o Rasulullah dedim. Kan emese. Tabak alıp gel dedi. Alıp gelip astına koydum. Kolun tabakka koyup bereke duasın kıldı. Andan soň ondan oturup argem özünün astından jesin dedi. Konoktor buyrulgan tarizde olturuşup toygonço jeşti. Oşentip bardyk çakırılgandar top bolup kirip tamaktanıp ketişti. Men tabaktağı kurmaga jana mayga bayko salıp jattım. Dalis menen bölmelörde olturgandardın bары toyuşunça jeşti. Tabakta kalgany baştagısınçalyk turdu. Rasulullah maga "Ey Anas, kötör" dep buyurdu. Men tabakty götürdüm. Andan soň apama bardım. Okuyanı bolgonda aytyp berdim. Apam maga "Taң kalүүnun geregi jok. Eger Allah aga bütkül Madina elinin jeşin buyurganda da bary teň jep toyuşmak" dedi. Paygambarыбыз Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'din dini çakırığı jana paygambarlığı jalpıga karagandyktan alamdagy bardyk türdegi mucizalardy görsetken. Duası menen tamak aşlardan berekelүү bolusu boyunça da bir top muciza görsetken. Kem awızga baylanyşı jagынан bul mucizany eskerdik jana dua kılabız. O Rabbi, Rasul-u Akram sallallahu aleyhi ve sellem'din berekesinin urmatına bizge ırı olugun materialdyk jana ruhani ırıskыбызга bereke ver. Hijab tuuralu ayattın düşüşü. Hazreti Zeynep'tin üylönүү ziyapatına çakırılgandar tarkap bir gança kişi gana kalgan. Bular sözgü alaksy oltura berişti. Paygambarыбыз bul jagdaýdy jaktırgan jok. Turup Hazreti Ayşanyň bölmesine çeyin bastı. Andan soň bölök juwaylarynyň bölmelörüne da uçuradı. Olturgandar ketdi degen oý menen gaýtyp geldi. Birok alar aligiçe süýleşip olturuşgan. Rasul-u Akram alarga bir nerse deýe albady. Kayradan Hazreti Ayşa enebizdiň bölmesini gözдөй basmış boldu. Muna oşol malda alar da turup ketişdi. Paygambarыбызга kabar aytılganda daroo kaýtyp Hujra-i Saadatga girdi. Mundan burun da Hazreti Umar, "O Rasulullah, juwaylaryňyzdy parda artyna alsaňyz, antkeni aldyňyzga ar türkün insanlar gelip ketip jatat" deçü. Birok Allah Taala tarabынан eç kanday buyruk gelbegeninden Rasulu Kibriya Hazreti Umar'dın bol sözüne unçukçu emes. Atugül bir günü juwayı Hazreti Savda'nı tışta görüp, "Ey Savda, biz seni tanıdık" degen. Bol sözdü hijab turalu Allah'tın buyruğunun kelүүsün katu arzu kılgan üçün aytkan. Hazreti Zeynep'tin üylönүү toyunda bolup ötken jogorudagı okuyadan soň hijab turalu ayat düşürüldü. Ey iman keltirgenler, mından kiyin paygambardın üylörüne tamakka çakırılbastan kaalagan uçurda girbegile. Birok çakırılgan wagtda girgile. Tamak jep bütken soň taragıla. Söz ugup mayekteşi üçin da uruksatsız girbegile. Antkeni mununardan paygambar kıstalat. Al girbegile je tarkagıla deşten tartınat. Allah bolsa çındykda aytudan tartınbayt. Arı anın juwaylarынан gerekli bir nerse surasaňar, parda artınan suragıla. Bul silerden jürektöriňer üçin da, alardın jürektöri üçin da tazarak. Silerden Allah'tın Rasuluna
ıza berүүңөр tuura bolbogondo ele, andan kiyin anın juwayların nikilip alууңar da takır bolboýt. Bul Allah'tın aldında ötö çoň günö. Ahzab suresi 53-nji ayat. Düşürülgen bul ayatı karimany Paýgambarybys tyşga çygyp elge okudy. Mından ulam juwaylary pardanın artyna girişdi. Mından keyin bala bakyra, emçekteş tuğandar, kızmatçılar jana erkinlikке çygyw üçin gelişim tüzgöndörden sırtkarkylar menen Paýgambarybyzyň juwaylary parda artynda süýleşe turgan boluşdy. Bir günü Paýgambarybyzyň janynda Hazreti Ummu Salama menen Hazreti Maymuna oturuşkan. Oşol malda gözü aziz Abdullah ibni Ummu Maktum radiyallahu anha içkeri girip kaldı. Paýgambarybız juwaylaryna pardanın arkasyna girgile dep buyurdu. Alar, o Rasulullah, al aziz emespi? Gözleri görbegen üçün bizdi tanybayt da, deşdi. Paýgambarybız, sizler de azizsiňerbi? Any görböý jatasyňarby? dedi. Musulman ayaldarga camın unun buyruluğusu. Keybir adepsiz munafıktar küň ayaldarga tiýişkenin goýuşçy emes. Gezgezde bölük ayaldarda da küň degen jaňylyş oý menen tınçyn alışçy. Alardyn musulman ayaldardan da tınçyn algan uçurlary bolup turgan. Emne üçin munday kılgandaryny turaşganda, biz alardy küň dep oýlap turubuz, dep şyltoo kılışçy. Bul okuyalardan ulam, musulman ayaldardan camın uların buyurgan tömöndögü ayatı karima düşürüldü. Ey Paýgambar, juwaylaryňa, kızlaryňa jana momundardyn ayaldaryna içki kiyimlerinden sırtınan hijab giýülerini aýt. Bul alardyn tanylyp kurduluşy üçin laýyk tuğrak. Ahzab suresi 59-njy ayat. Bani Mustalyk kazatı. Hicrattın 5-nji ýyly. Şaban ayı. Huza urusunun Bani Mustalyk aymagynyň başçysy Haris bin Abu Dırar urusu menen birge tegerekde sözü ötken bir gança Arap urularyn toptop Madinaga musulmanlarga jürüş jasooga daýardanyp jatgan. Bul daýardykdyň kabary Madinaga jetdi. Paýgambarybız bul kabardyn çyn tögünün taktagysy geldi. Bul maksatda sahabalardan Burayda bin Husayb al-Aslamany mildetlendirdi. Hazreti Burayda Bani Mustalyk jergesine barıp abaldy baýkap gelmek. Hazreti Burayda Madinadan çygyp ketүүдөн murun Paýgambarybызга barıp tigilerdi şektenpö jana özün saktoo üçin hakykatga dal gelbegen sözlerdi aýtsa bolobu, bolboýbu dep keňeş surady. Rasul-u Akram munday tarizdegi hareketlenүүsüne zaryldyk bolsa gana ruhsat berilerini aýtdy. Hazreti Burayda Mustalyk uguldarynyň jurtuna bardy. Özün alardyn biri gatary görsötüp, men silerdenmin. Tigi kişi üçin Paýgambarybız aýtyp jatat. Tigi kişi üçin çogulup jatganyňardy eşitdim. Men de uruumdan maga koşulgusu gelgenler menen birge araňarga koşulgum gelet. Alardyn musulmandardan tamyryn 40 işti birge alıp baraly dep süýledi. Bani Mustalyklardyň başçysy Haris bin Abu Dırar, biz da uşul işti gylaly dep daýardyk körüýdübüz. Bizge goşuluga şaşyl dedi. Hazreti Burayda atıma minip elime uçaýynda köp kol top geleýin dep jönödü. Hazreti Burayda daroo Madinaga jetip, kırdaldy Rasulu Kibriyaga bildirdi. İslam koşuununun hareketi. Şaban ayının 2-nji düşönbüsü. Rasul-u Akram orduna Hazreti Zayd bin Harisany ökül daýyndap 700 kişi menen Madinadan çykdy. Juwaylarynan Hazreti Ayşa menen Hazreti Ummu Salama enelerimiz da baktılı koşuun menen birge boluşçu. Kızıgy, munafıklar hiç bir gazatga bul kazatçalyk kızıgışkan emes ele. Alardyn bir bölügi İslam koşuununa koşulup aldı. Maksatı
oljogo ülüşkör boluu jana mümkünçülükden paydalanyp musulmanlardyn içine bozukluk saluu ele. Mustalyk uuldarynyň akıbeti. İslam koşuunu Muraisi susun gözdöy, ilgerlep baratyp duşman tыңçylarynyň birin golga düşürdi. Musulmandykka çakyrlyp, kirbegenden öldürüldü. Onu ukkan mustalyk uğuldary katuu korkup kalyşdy. Atygül tegerekden çogultuşkan bir toptory kaçıp tarkap ketişdi. Rasul-u Akram koşuunu menen Muraisi guduguna çeyin geldi. Daroo teriden çatır tigildi. Andan soň koşuunun askeri tartipke geltirdi. Muhajirlerden asabasyn Hazreti Abu Bakırga, Ansarlardykyn Sa'd bin Ubadaga tapşyrdy. Hazreti Umarga La ilaha illallah degileda janyň ardy, mal mülküňördi korgogla dep jar salusun buyurdu. Mustalyk uğuldary sunuşdu kabul kılışkandyn orduна mujahidlerge ok çıgaryşyp, salgylaşyny özleri başlap berişdi. Mundan ulam mujahidler da alarga ok ata başlaşdy. Anan paýgambarymyz çabulga ötүүge buyruk berdi. Çabuldun jeýintygynda Bani Mustalyklardan 10 kişi öldürülüp, kalgany kolga düşürüldü. İslam koşuunundan bolsa bir gana mujahid duşman degen jaňylyş oý menen musulman tarabyndan şehit boldu. Bani Mustalyklardan tutkunga düşürülgenler 200'döy boldu. Göpdegen tö, uy, koy, eçki oljolandy. Oljo bir jerge çogultulup, usul boyunça bölüştürüldü. Salgylaşuu Muraisi kudugunun aymagynda ötkendükden Kazat Muraisi kazaty dep eskerilet. Munafıklardan plandary. Muraisi jeňişine jetken soň, paýgambarymyz mujahidler bilen bul jerde bir gança gün es alyp kütүүnü tuura görgen. Murda aýtyp ketgenimizdey, bul gazatga köp munafyk gatyşgan. Atygül aýrym bulaktarga garaganda, oşol zamanga çeyin munafyklardan bir da kazatga mınçalyk kızıkkandary görülgen emes. Bul kızıgulary jana aşykça sanda katışуулary albette sebepsiz bolgan emes. Bir jagынан oljogo jetүү, ekinci jaktan gün ötken sayın katarlaryn bekemdep, küçlenip köbeýgen musulmandardy genedey mümkünçülük bola galsale, koldonup biri-biri bilen kagyştyryp, aralaryna bozukluk otun jaguu bolgan. Muну şentip kütüp jatkanda, Hadraç urusunan Bani Amr bin Avf'tyn şerikdeşi Sinan bin Vabar al-Juhani menen Hazreti Umar'dan Bani Gifar'dan jaldagan atçısı Jahjahtyn ortosunda kuduktun başındağı çakalardan çataşıp ketkeninden uruş çygyp ketet. Jahjah Sinandy başka gözge koygulap kanjalatyp salat. Sinan bolsa Ansarlar kaydasyňar jardamga dep aýkyryk salat. Jahjah da bir jagынан muhajirler dep jardam çakyrat. Izy çuunu ukkan ansarlar menen muhajirler çogula galyp, kılıçlaryn surup çygyşat. Çoň jaňjal çygyp, musulmandar kırılışıp ketkeni az galat. Muhajirler menen ansarlardyn başçylary ortaga düşüp jatyp uruşdy araň toktatышат. Oşol malda Rasul-u Akram çogulgan topga gelip, "Japay insanlardyn dostu talaşlyp jataby. Bul emne degen izy çu kykryk? Dartyňar emne?" dep suraýdy. Sahabalar muhajir ansardy sabap koygonun aýtyşganda, "Uşul japaýlyk doğrunun adatyn dosuraşdy taştasaňar bolboýby? Antkeni al pastyk, jamandyk, japaýlyk dosun talaşkan özün tozokko türtken bolat," dedi. Uşundan ulam Sinan Jahjahka bolgon dosunan keçet. Abdullah bin Ubaydyn otko may goýuşu. Uşul malda munafıklardan başçısı Abdullah bin Ubay bin Salul ortaga çykdy. Antkeni bul okuya al üçin tabılgys mümkünçülük ele. Uşundan paydalanyp musulmandardyň arasyn buzalmak. Oşentip
Ey ansarlar, bul mujahidler silerden arkaňar menen güç-kuwat, atak-daňka jetip alyp, emi mintip silerdi gordop jatışat dep kykyrdy. Andan soň şaýtandyn ykmasyny goldanyp gowmuna gaýryldy. Bulardy şaryňarga girgizip jeri berdiňer, mal, mülk, tamak aşyňardy ortak kıldyňar. Emi mintip kurdolup durganyňarga özüňer günölüsüňer. Allah'a kasam içem, Madinaga gaýta turgan bolsak, eň ızatdyňar, kuwatdyňar özü menen tarapdaşlaryny aýtkany. Eň tömönüňdi jana alsyzyňdy paýgambarybız menen muhajirler al jerden aýdap çygyşat. Sözünün arkasından da bir top sandıraktardy geljiregen boldu. Oşol jerde turgan jaş sahaba Hazreti Zayd bin Arkam Abdullah bin Ubaydın bul sözlerine karşı çıkıp, Allah'a kasam içem, kowmumda tömön, jirkenişli kişi bar bolsa, al da sensin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bolsa, Allah tarafından uluktalgan, dedi. Başka münafık, bol sözlerden ulam daroo taýsaldap sözünü oňdap, ey bir tuğanımdın balası, bol demi, Allah'a kasam içem, tamaşalap koydum, dep münafıkdygyny görsetdi. Hazreti Zayd bin Arkam unçukpay koygon jok. Abdullah bin Ubaydan ukkandarym bolgonunday paýgambarybızga aýtyp habar berdi. Paýgambarybyzdyn öňü buzula düşdü. Janynda Hazreti Abu Bakr, Hazreti Usman, Sa'd bin Abu Waqqas, Muhammad bin Maslama jana başga muhajirler menen ansarlar bar bolçu. Hiç nersege garabay, maselene dağı bir jolu takdoonu tuğra gördü. Hazreti Zayd, munu İbni Ubayga bolgon keginden ulam aýtyp jatkan bolup jürbü, dep surady. Zayd raziyallahu anha, jok, Allah'a kasam içem, bulardy özünden ukdum, dedi. Rasulu Akram kaýradan, jaňylyş ugup jürbü, dep surady. Hazreti Zayd, bu sözlerdi andan sözme söz ukkanyň gaýtalap, ekinci ret Allah'a kasam içdi. Abdullah bin Ubaydın bul sözleri koşuğunga uguldu. Ansarlardın gebiri, öz eliňden başçysyna jala japdyň deşip, Hazreti Zayd bin Arkamdy aýyptaşdy. Zayd alarga, Allah'a kasam içem, men bul sözlerdi anın özünden ukdum. Bul sözlerdi öz atamdan uksamda, dagale Rasulullah'a aýtudan kaýtmak emesmin. Allah Taalanyň paýgambaryna bul boyunça vahiy düşürüp, kimdin jalgan çekenin bildirerin, jana Rasulullah'tın sözlerimde tuğraların ümit kılam, dedi. Anan, Allah'ım, Rasuluňa sözlerimde tasdiqtay turgan vahiy düşür, dep dua kıldı. Oşol maalda Hazreti Umar, o Rasulullah, ruhsat berseň, uşul munafıktın başyny gıya çabayın. Eger anı muhajirlerden birinin öldürüsün tuğra görbösöňiz, Sa'd bin Muaz je Muhammad bin Maslamaga buyruk beriňiz, öldürüşsün, dedi. Rasulu Akram bu sunuştu jaktyrбай, eger men anı öldürüge ruhsat bersem, Madinanyň kadyr barkdularynyň bir tobu korkup, tınçy ketet, aýrykça jagdaýdyn içki jagyn bilbegen el, Muhammad sahawalaryny öldürüp jatat diýe başlasa, abal ganday bolat, dedi. Rasulu Akram kündün eň ısyk maly bolgonuna garabay, mujahidlerge daroo Madinaga jolga çyguga buyruk berdi. Abirok, al gezge çeyin, gündün mınday ısyk malynda jolga çykkany bolgon emes. Abdullah bin Ubaydın aýtkandaryn tanuusy. Rasulu Akram Abdullah bin Ubaydy janyna çakyryp, maga jetken sözlerdi aýtdyň bele, dep surady. Başga münafyk aýtkandaryn tandy. Jok, saga gitip çürgen Allah'a kasam içem, men al sözlerdin hiç birini aýtkan emesmin. Zayd çyndap jalgan çeken, dedi. Paýgambarybızdan ıssykta jolga çygunyň sebebini suraşdy. Paýgambarybızdyn gündün ıssyk malynda koşuunun jolga çygarusy musulmandardy taňgaltyrdy. Ansarlardyn başçylarynyň biri Usayd bin Hudayr, o Rasulullah,
Uşul saatda jolga çygyş ılaýykly emes. Sen munday wagtda jolga çykçy emes eleň dedi. Rasul akram kişiňerden emne degenini ukkan joksuňby dedi. Usayd bin Hudayr qaysyl kişi o Rasulullah dep surady. Paýgambarybız Abdullah bin Ubay dedi. Usayd bin Hudayr emne depdir dep surady. Paýgambarybız Madinaga gaýtkanda eň zatdylar, kuwatdylar, eň tömendördi jana alsyzdardy al jerden aýdap çygyşat depdir dedi. Usayd bin Hudayr o Rasulullah kalasaň sen any Madinadan aýdap çygasyň. Allahqa kasam içem, tömön jana alsyz bolgon al özü, aziz jana urmatly bolgon sen özüňsüň. O Rasulullah, sen gaýrele aga jumşakdygyň, yrayymyň menen mamile görsöt. Allahqa kasam içem, Allah seni bizge alyp gelgende, eli aga ökümdarlyk tajasyň kamdap jatkan bolçu. Mana oşol beýligin seni tartyp aldy dep içinen syzdap jüret dedi. Paýgambarybız mujahidlerden Abdullah bin Ubaydyn aýtgan sözlerinden ulam çataktaşyp ketüýlerin kalagan jok. Oşonduktan çyguga buyruk berilgen gündün ertesinin taňyna çeyin tynbay jol jürüşdi. Mujahidler katu çarçaşdy. Gündün ısygy artkanda turakka toktoşdy. Çarçaşyp aldary galgan jok. Daroo uykuga getişdi. Uşunday jol menen Rasulullah koşuunda uşaktın jaýylyp ketişine jol bergen jok. Katu borondun manisi. Rasul akram koşuunu menen bakka jergesinden emi jyla turgan malda baş götürgüs katu boron baştaldy. Mujahidler korku başlaşdy. Gatafandardyn başçysy Uyayna bin Hysındyn Madinaga bastyryp girýüsünden sarsana bolup jatyşgan. Antkeni any menen tüzülgen gelişimdin möhnötü bütken bolçu. Rasul akram silerge Uyayna bin Hysyndan hiç kanday ziyan gelbeyt dedi da, korkpogla, bul boron bir çoň kapırdyn ölümünen ulam soğup jatat dedi. Çynynda Rasul akramdyn aýtganynday bolçu. Madinaga barışganda munafıktarga jölek bolgon jööt çoňdorynyň biri Rufa bin Zayd bin Tabuttun oşol günü ölgönün bilişdi. Bul kişi Paýgambarybyzdyn İslamdyn aýgyşgan katu duşmanlarynyň biri bolçu. Hazreti Abdullah'dın sunuşu. Tagdyrdyň buyrugunun çagalusy uşul bolsa gerek. Abdullah bin Ubay bozuklukdun başçylygyn jürgüzüp jatsa, alemi uulu Abdullah bolsa İslamga öte ulutluluk menen berilip jaşagan kalys musulman bolçu. Atasynyň aýtgan sözlerini ugar menen Rasul akramdyn aldyna bardy. O Rasulullah, atam köňürdün ortaňorda bolup ötkendi ukdum. Any öldürgüňör gelgeni turaly da gabar aldym. Eger al işti işke aşyra turgan bolsoňor, buyruk beriniz. Hazır baryp başyny aldyňyzga alyp geleýin. Atamdy gatu süýörümdi. Hadraştardyn bardygy bilişet. Any öldürүүnü eger bölek biröge tapşyra turgan bolsoňor, al kişige napsimde duşmandygym paýda boluş ykdymalda bir kapırdyn aýnan musulmandy öldürüp tozokko bolup kalam dedi. Sahabalardagy iman mına uşunday küçtü bolgondukdan atügül Rasulullahga jana musulmandarga akarat kılgan atasynyň başyn aludan da kayra tartpay turgançalyk ele. Rasul akramdyn bergen jogaby bul karman sahabany juwatdy. Ey Abdullah, ataňdy öldürgüm gelgen jok. Any öldürүүge da hiç kimge tapşyrma bergen jokmun. Arabızda jaşap turganynça aga jakşı mamile kıla berebiz.